Ahal vilayet hakimliginin vilayetin medeniyet müdürlüğünün ve meşlik kuramalarının hem de vilayet baş bilim müdürlüğünün birlikte guramaklarına Akboğda itiramının Änew şäherindäki medeniyet öýüne Türkmenistanyň gadymy Änew şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip agna edilmegi, Azerbaýjan Respublikasynyň Şuşa şäherinden türki dilli döwletleriniň medeni paýtagtlaryna göçme nişanynyň gowşulmagy münasibetli 2024-nji ýylda Änew türki dünýäsiniň medeni paýtagty atly maksat geçirli. Maksatda çykyş edenler Änew şäheriniň 2024-nji ýylda türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip agna edilmeginiň halkymyň gowunjyny we buýsanjyny artdyranyny belläp, bu waka bilen ähli türkmenistandary we maslahatçylary tüýsürekden gutladylar. Geljek ýylda Änew şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty boljakdygyňdan ugranyp, Ministrler Kabinetiniň any güni 15-nji dekabrda geçirilen mejlisinde medeni şäherlere geçirmek boýunça alınıp barlayan işler barada habar berilendigine öňe çekildi. Şunun bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Änew şäheriniň geljek ýyl türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmegi bilen bagly geçiriljek çärelere ýokary derejede taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Döwlet başdanby bu çäreleriň ýurdumynyň adamzat medeniyetiniň ilkinji taryhy mekanlarynyň birdigini giňden açyp görkezmeligini belledi. Şeýlede göçme kubaga gowşulmak dawratynyň ýokary goramaçylyk derejesiniň öpüşün edilmeligini tapşyrdy. Maksatda hormatly prezidentimiň beren tawşyryklaryny berja etmek boýunça anyp barylmaly işler barada pikir alşyldy hemde ýerine ýetirmeli wezipeler kesitlerini. Şeýlede çykyşlarda Änew şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip aglan edilmeginiň münasip çözgütdigini dogrusyna durulup geçildi. Şonuň bilen baglykda Änewiň ýer ýüzündäki gadymy we erki adamzat medeniýetleriniň ojaklarynyň birdigi barada noktaly. Maksatda çykyş edenler yer ýüzüne parahatçylygy hipotelanyrmakda, umumy adamlaryň awadan durmuşyny hemde ösüşiň rowaşlanmagynyň hatyrasyna arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan daşary siýasaty netijesinde 5000 ýyllyk taryh bolan Ezi diýarymyzyň rowaşlyklary betden ýanyny uly buýsançlan bellendi. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne ýurdumynyň sewitemde ýeri halkara guramalaryny bir näçesi bilen öýdary işçi hyzmatdaşlyk saklanýanyny, şolaryň arasynda taryhy kökleri we däp desturlar ýakyn bolan türki medeniýetiniň halkara guramasy bilen Türksoýuňam bardygy uly gowunç bilen bellendi. Türksoýuň hemişelik geňeşiniň 2022-nji ýylyň 5-nji noýabryna Türkiýe Respublikasynyň Bursa şäherine geçirilen mejlisinde oňatlyjylar tarapyndan Magtymguly Pragynyň 300 ýylligi münasibetli 2024-nji ýylda türki dünýäniň beýik şahyry we akyllary Magtymguly Pragy ýyly Türkmenistanyň gadymy Änew şäherini wasa 2024-nji ýylda türki dünýäniň medeni paýtagty diýip aglan etmek hakynda türkmen tarapynyň öňe süren başlangyçlarynyň bir agdan gollap tapanlygy dogrusyna nähä görüňler täsirligi bilen tapatlandy. Türksoýuň hemişelik geňeşiniň mejlisiniň jemleji resmi namasyna öz beýany tapan bu üçedigit gahrman arkadamyzyň beýik başlangyçlaryny üstünlikli amala aşyrýan hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň durmuşa geçirýän halkara diplomasiýasynyň şol sany umumy adamzat medeni hazinasynyň aýrylmaz bölegi bolup durýan türki dilli halklaryň ören baý medeni mirasynyň gorulyp saklanmagyna, öwrenilmegine hemde dünýä giňişligine wagt edilmegine gönükdirilen Türksoy guramasy bilen gatnaşyklary mundan meýlekde ösürmek boýunça alınıp barlayan siýasatyň üstünlikleri beslenýäniň nowatdaky suwtnamasyna öwrilendigini buýsançlan bellediler. Maksatda ýurdumynyň sunga suwatlarynyň çykyşlaryna da giň orun berli. Olaryň benen teňlerde ýerine ýetiren joşguny aýdym saatlaryna we tansaryna mehriban ata watanymyzyň dünýäde bolan şan şöhraty, agdyr halkymyzyň röwşen geljeginde ümidi gatýan batly adamlary, döwrümizin bagtyýarlygy türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadamyzyň hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyzyň rowaji işleri hemde milli gymmatlyklarymy öz şeper beýany tapdy. Maslahatyň ahyryna oňatlyjylaryň adyndan hormatly prezidentimiň adyna bir agdan ýüzlenme kabul edildi. Maslahat tamamlanandan soňra bu ýere gelen iýleşlemer giňden ýaýwanylan sergä höwüslen tinetdiler. Sergede halkymyzyň amaly haşamsyň otunyň juda ýer döwürlerden göz baş alyp gaýdyan görnüşleri bolan haly we haly önümleriniň keçe we keçe önümleriniň şeýlede milli senetçiligimiziň durly görnüşleriniň milli libaslarymyzyň ýaýwanlanmagy oňatlyşan iýleşlerimizde türkmen halkynyň dünýä nusgalyk taryhy, medeni gymmatlyklaryna bolan söýgülerini we gowunç buýsançlaryny has tartdyrdy.